Hemmäňe salam. Bu gün maşyn bazara geldik. Maşyn bazar diýip her wideoda ýazýaňyz. Aýda bir gezek hökman suratda maşyn bazara aýlanarys. Paka Maradyr. Ondan soň nesip bolsa maýda Daşogza gidýäs. Hem zyýarata, hem maşyn bazara hökman suratda. Laýk, kommentariý goýuň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň, gyzyklyja wideo bolar diýip pikir edýän. Başladyk. Bazarda. Oh, taraza dur. Yssy gaty erbet. Öz Highlanderimiz bula. Limited. Reji salon, arassaja zat. Kime gyzykly bolsa 18 ýyly 19 ýarma diýilýär. Galanam Ulalşarsa diýilýän haýlandyr şu. Limitediň diskalary zat üýtgändir. Eýlekilerden. Daşyna şu nikelçikler bolan bolýar. Setkaçyk gelýär arkasynda. Şu ýaşka zawodskoý setkasy. Mebel. Wid erbet däl-le maşynyň. Normal. Bäri deşik-deşik gelýär. Wentilýasiýa, podogrew öňünde bar. Yzynda ýok. Onunjy baha 1850 dollar diýýär. 2001 ýyly. Arzanrak maşyn soranlar üçin. Arzanrak Lada Žiguli alyp bolýar. Edil şu wagt. Salony gowy. Sidenýeler arassa. Şunu açyk zatlara. Aw aw. Vallahi bir mut. Bagaj. Ýene onunjy 2003 diskalyja, pakryşkalar täzeje, ýaşylja. 2500 dollar diýýär. Kondisioner ýok da, bir kemi. Türkmenistanda kondisioner bolmasa ýaman kyn-da. Arassaja eken bul. Has ýagdaý gowy. Ha, owadanja bir zat çyk edipdirler. Maşyny vida gowy. Diskasynyň hem ýüzüne argentum sepipdirlermi? Gowja eken. Erbet däl onunjy. Edil on gözleýänler üçin. Ýene bir onunjy. Bu 2004. Hemmesi bir adamyň kişi onlar. Diňe on alyp satýarlar öýdýän. Baha 1850 dollar. Salon arassa. Arzan maşynlar soranlar üçin. Bugün kän maşyn çekeris ýetişdigimizden bärde IS hem bar ekeni. Şunu alçak. Darrak dar o bazarymyz bizi biraz krugowy obzor etmek kyn. Yes, 2018. Hiç ýyl degim ýok maşyn. Win koda edil şu duruş diýär. Eýesiniň nomerini. Göreliň häzir. Salon gaty arassa. Çalak zat ýok. Lük çagaş. Panorama däl ýöne. Žalka. Panoramada bolan bolsa da şu. Bärde 19-dan üýtgän oglanlar 19 biz obzor etdik. Bilýänsiňiz monitor başgaçadyr. Edil kuzowyň daşynda bir üýtgeşik zat ýok. Material gowy. Kožalaram priýatnyja. Sidenýalar gaty arassa. Ey gaty arassa maşyn ekeni. Idealnyja hemme zat şu. Men haladym. Bahada 18 müň. Baha. Erbet däl, gaty gymmat däl şu baha, gowy baha. Baha arzan edil. Türkmenistandan ýes aljak bolsaňyz, ine şuny alyp bolýar. Mesele ýok. Şuň win kodçugyny häzir men size görkezeýin. Radnoý renk. Ine win kod. Gap garaja RX 99 ýaly 7300 dollar boljak. Al görünjek somsalar tandır somsa geldi. Yapılıp duruyor yani guruldu. Ses mama. Asıcı da edilipdir bu. Ýöne arassaja bu zat. Hop. Şu bayan ba degirmenjik. Ýereýin. Şuň ýalçyk salon. Ana şeýleje sidenýalar yzky. Vidi gowy. Şu gara bolan üçin alym da şunu. Şuň ýalam motor. S-Class Corolla 2011 arassaja ekeni. Ana nomer ýesini. Ýaman gowy zat. Bit gowy. 7000 dollaram baha. Boljak ýeri 7000 dollar. Lük çagaş ýok bir. Kemi. Kem däl-de, o da komplektasiýada lük ýok däl. Win kodam açyp dur diýdi. Nasıl win kod oglanlar. Screen ediň. Şu aşakda ana şundur win kod diýende şu aşakda 2T diýip başlaýar. 76 19 gutarýar. Şuny screenshot edip, şeýdip kopýalaýaňyz ýa-da şuny ýazýaňyz Google-a, şonda çykarýandyr maşynyň aňyrdaky sostoýaniýasyny. Hop. Monitorçuk goýlan. Erbet däl maşyn. Wneşni widi ba maşyn. Diska sam özüne gowy gelişipdir. S class. Çyraçylaň maşyny bu. Öküz kelle S-Class 2010 Baha 8500 dollar. Ana şuny alçak, o monitorcuk. Lük elbetde ba. Salon erbet däl. Ana şuny alçaklar. Bin kod. Oba. Maşyn erbet däl oglanlar. Etdi. Güneşini berdi. Arassalygy gowy. S-Class soraýanlar üçin. Ah, kamera zadnýa video goýupdyrlar, doполнительно goýlan olar. Şuny alçyk zat. Eýesiniň nomerini goýjak, habarlaşyň galan maglumata. BMW 7-lik oglanlaryna maşyn. Ýumşajyk. 2002 bahada 5200 dollar diýýär. Ýaman gowy baha. Arassaja koža salon. Ýaman arassa eken salona. Lük çaş bar. Ah, açacağım şunu. Full çaşı. Kurga goýujy abzor. Hä, bardym lan. Şu. Kurga goý abzorçuk. Gowy zat. Barly diýip çykarmaly. Setkajygyna serediň. Gowy zat. Yzky sidenýalaryň sostoýaniýasy gowy. Şu. Yzam mebel ulluk. Agaç dur o ýerde. Mebelini de. Şu baram ýatýandy. Hop. Ýaman ulag bu bar. Ullakan bar. Gowy zat. Dört ýarymlyk motor äpet. 19 Highlander ýene Limited Brown salon. Baha 20 müň dollar diýe. Ylalaşyk ba. Lýuklyja Brown salon söýýänler üçin. Brown salonyň aşyklary. Muna win kody özüňiz skrin edip çykyp görüň soň. Edil maşynyň salony arassa, daş widi gowy. Çyzyk zat göremok şu wagda. Işijikler normal açylyşy. Olca zat. Idealny tuta bolanna. Diskaçyklaryna serdim. Mokrçasy. Gaty owadan hiç şey degme ýok. Baha ýöne 10500 dollar. Lýukba salon diýilýän arassaja. Öňki sidenýelerim arassa yzky. Kireý zat edilmedik maşyn arassajalygy bildirýär. Alyp kireý ýöretjek diýseňem bolýar, ýöne baha arzanam däl, ýöne gaty gowy zat. Koşajyklarynyň sostoýaniýasyna serediň. Gaty gowy. Kapodam açaýlam munda. Öňüne. Vida söz ýok. Vid ýaman owadan edipdirler. Arassaja zat. Ana kapot. Iň esasy ýerleri. Maşyna bir ýerde duranmy? Dut Siena 2006. Baha-da 8500 dollar. Salon edil beýan dikseň bolýar. Dut Siena soranlar üçin Ana oglanlar size. Reňkem radnoymy? Eýesiniň nomeri reňkem radnoý ak. Ana şuny alçyk. XL-de komplektasiýa. Telewizorjygyna şuny çykardyma. XL komplektasiýa. S-Class ýene Corolla arzanjak eken şu. 2009 5250 dollar diýýär. Eýesiniň nomyny goýdum, ýaman arzan şuly. Ussaňyz ugra dükkan barlada. Gatardan baha şu. 2009-yň 6-njy aýy. Ussaňyz ugra barladýaň hemme zadyny. Hawa, hawa. Zawodskoý 2.4 delýän bu. XRS 2.4 motor. XRS. Ha, boldy. 2.4 motor zawodskoý XRS dik gidýär diýýär. Motoryny görkezeýin size. Widi erbet däl. Zawodskoý 2.4 XRS avtomat korobka. Zawodskoý eski gara salon. Ay gowa ýörýändir onda bu. Gowy zat eken. Dut Camry. Lýukluja. Leň lýuklusy bu bir hili nälik bolýar. Hemem klimat. Ýöne mata salon. Maşyn erbetde. 3800 dollar bolýar baha. 5800 de. Dollarda. Şuňa açyk salon. Krugowoý obzorçy edeli. Kamera zadyna video çykyp goýupdyrlar. Maşynyň widi gowy. Widine söz ýok. Alandan barla diýip çykalyň. S-Class hem owadanjak eken. Camry SC lýuksyzy. 15500 baha, ýylam 2021-dir. Şu wagt taýynlanan maşyn. Kraskasyna hiç aýrylmandyr entek. Monitor nasıl ýalçyk. 21-iň torpedosy. Monitor üýtgändir. Ondan öňküler bir aşakda gelýändir, monitor bu ýokarda gelýändir. Tapawudyny bilmeýänler üçin. Maşyn arassaja. Işiň ýapyşy. Gowy ýapylýar. Hapa bolmaz ýaly paketjigini tutupdyrlar. Widina söz ýok maşynyň. Owadan zat. Kämir şu täze owadan. Şeý diýip çykyşyň häzir kapodyny alaýyn. Ussaňyza görkezmek üçin. Ana. Gowja üns beriň, şuny ussa görkezseň uje bilýär. Şeý diýip şuny şu ölçüni hem şeý diýip ussa görkezýäň, uje bilýärler. Astra G. Kän soradyňyz. Ine şuň furgony şu. Kondisioner ba 98 ýyly. Bahada 3750 dollar. Elbetde ylalaşyk ba. Furgon ýöne reňki owadan muň. Kondisioner ba. Salon arassa. Kondisioner bolsun näme bolmasa-da. Lýuk gerek däl, kondisioner bolsun ýöne. Ýaman ussa. Şuny alsak. Towarny widi ba maşynyň. Maşynyň towarny widi ba. Şeý diýip çyk. Diskajygam özüne gowja gelişen. Polirowkajygam ýeten maşynyň. Kapot şurada bir girbok dörep, ýa girbok ýa bir kraska zat edipdir girbokyň. Lexus RX 2010-yň 4-nji aýy. Brown salon. Baha 16 müň dollar. Renk mokrodan öwrülen. Arassaja zat. Salon gaty arassa. Kän soradyňyz şundan çyk RX-i. RX. Nedowolny bolmaň oglanlar gyzlar. Başardygymdan çekýändir. Ýaman yssy şu wagtam. Arassaja eken idealnyja salony. Gowy maşyn. Maşyn diýilýän oba ýere şundan gowy maşyn ýok. Highlanderdanam ýumşak şu. Iň gowy krossowerlaň biri. BDM-de amatly krossowerdir bu. 16 müň dollar arzanam däl, ýöne serowny amatly diýip gitýär. Avalon, Dut Avalon 2002 L komplektasiýadyr, lýuk zat ýok, mata salon, iň prostoýjasy. 6850 dollar diýip goýupdyr. Galanynam özüňiz soraň. Salon arassa, erbet däl, mata salon. Daş widi maşynyň diskini çalyşsaň ýaman gowy bolardy. Daş widi erbet däl, şörde koçuk moçuk bar, diňe yzky bamperde bar, başga ýerinde ýok. Diskini çalyşmaly hökman suratda bolsa zawodskoý disk goýmaly. Degim ýok maşynyň. Yzky sidenýeleram ýumşajyk maşynda kireý zat edilmedik maşynda. Sandan dut awlanyň köpüsi kireý edilen bolýarlar. Maşyn gaty kän. Adamam gaty kän. Ýöne howa yssy. Gaty erbet. Dubaýyň yssysy ýaly şu wagt. 99 Avalon. Prostoýja, lýuksuz zatsyz. 5800 dollar baha. Lýuks zat ýok. Mata salon. Klima zat däldir bu. Prostoý. Widi gowja, daşy. Elbetde. Eýesiniň nomerini goýjak, galan maglumat soraň arkaýyn. Öň jaşynam görüň. Kre edilmedik. Genesis oglanlar 2018 şu panorama hemme zat 3.3 motor diýilýän Aýratyn obzora alýas muny. Dos oglanlaryň biriniň eken bu. Dawnodan bäri habarlaşamok, şu gün bazarda görüşdik. Aýratyn obzor aljak. Nälik görýäň, işijegine sen. Hyundai-iň Lexus-y şu. Toyota-da Lexus bolýar, edil Hyundai-iň şolsy. Premium-y. Gaty owadan zat. Gaty erbet sürüp göresim gelýär. Yes, Lexus ýalak diýä edil 350. Göreliň. G80 Sport. Fidi gaty owadan. Fidine hiç çil söz ýok. Ýöne ýöreýşi, ýol tutujylygyny barlarys. Nesip bolsa. RX 350. Hiç hili kanalda çykmadyk. Maşyn şu long diýilýär. Ýagny uzynydyr. Serediň, şeýle uzyn şu. Obyçny RX-den uzyndyr yzy. RX 350 L diýip gitýär, ýagny longy. Bahasy biraz gymmadrak bolýandyr. Edil muňam bahasy 27 mi, 28 mi bir zat diýdi. Häzir toçno bahany ýazaryn bärde. Maşyn ýalyjyk torpeda salon gyzy. Diýilýän. Ady win kod oglanlar. Kime gyzykly bolsa. Long long diýip ýazanlar bar. Naşy şo. RX-den diňe ýa kozy üýtgär. Aslynda ulurakdyr bu. Uzyn hemem. Gowy zat. Ýöne men obyçnyý RX görýän muny. Sizem ýazyň long halaýaňyzmy ýa obyçnymy? Marina. Ýatdan çykyp gitdi bu maşyn. Kiçi wagtymyz arzuw edilýärdi bu. Ýaman kiçijek. 1500 dollar bahasy. 92 ýyly. Ýaman kiçijek bu. Şu meň goňşymyň maşyny bolmam ahmal, şu öň sardy öýdýän bar, ýalňyşmasam. RAV4 2010 3.5 motor. Ýaman amatly baha 9500 dollar diýýär. Bir reňk öwrülen maksimalny komplektasiýasynda lýuk, koža salon, podogref bar. Maşyn reňki gaty gowy öwrülipdir. JBL audio sistema. Maşynyň ýagdaýy erbet däl. Öz zawodskoý boçkasynda gelýär. Maşyn açyk. RAV4 soranlar üçin 9500 dollar diýýär bahasyna limited komplektasiýadadyr. Titanic Avalon 2006 Çarnoý ak. Garaja koža salon. 86 14 86. Arassaja kene içi. Daşy. 7500 dollar ylalaşygam bar. Bahada ylalaşar. Hoca zat eken. Titanic oglan sorayanlar üçin. Lük çaş yok, koža salon yani. Hoca. Tundra 2003 çölde, dağda, obada yaşayanlar üçin size. Kondisioner, peç hemme zat işleýär. 3-4-lük motor, lük zat ýok ýöne bärde. Çista amerikanska maşyna bu. Ullakan tigirler. Aýda serde. Serdiň tundran. Ýaman ulag bu. Firma koýdýarmy? Bahada 6700 dollar diýýär. Amatly baha. Daýowlar. Lexus AS ýa-da ES diýýäs biz-ä ES diýýäs nähili dogry özüňiz ýazyň 2018 maşyn bahada 17 müň dollar idealny sostoýaniýada garaja koža salon rul jaşyna serediň edil ES-iň fanatlary siz üçin meň özüm-ä ES gowy görýän meň üçin Lexus diňe ES ýa-da RX bu-da gowy görýänler üçin wid ba widine hiç hili söz ýok maşynyň salonynyň kožasynyň sostoýaniýasy idealny priýatny materialdan çek edilen edil ES ýaly Materialy. Motor 2 turbo IS 300 diýip ýazypdyr. Da da da. Güneşli ýyly bar olanlar. Ikilik turbo motor 43 müňe çen serediň o bärde näl zatlar bar o motorda bir giden sistema. Gaty owadan zat. Corolla 2013 prostoý bu. Gaty gowy zat, arassaja. Bahada 6750 dollar. Açyk salon. Owadanca. Corolla fanatlary. Habarlaşyň. Radnoýam ak. Le asfijit zat edilmedik. Hemme zat zawod. Gowja zat. Ara goýlupdyr-da. Şondan şeýle çekmek kynrak. Hop. Görüň oglanlar. Ýaman yssy oglanlar hökman suratda laýk kommentariýa goýuň. Ana şuň ýalak wideo boldy. Göwnüňize ýaransoň hökman suratda laýk kommentariýa dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Indiki hepde ýene geleris. Bazara köpräk geleris. Indi has ir geleris. Sagat 7-de 6-da geleris. Resko 9-a çenli çekip gideris. Indiki aý nesip bolsa Daşoguzyň maşyn bazaryna barýandyr. Daşoguzdaky oglanlar wstreçat ediň bizi. 360-a zyýarata nesip bolsa Daşoguzyň içine aýlanmana, Derwezä ol krater ýanýan ýere we ondan soňam bazar günem maşyn bazara baryp soňunja birinji gün gaýdarys. Wobşem 3-4 günlük biz Daşoguza barýarys, aýlanarys, oturarys. Jaňlaşarys. Kim Daşoguzdan bolsa maňa jaň edip, öňünden bron edip goýuň. Öküzjik, ondan soň goýunjyk, towujak näme soýsaňyz bolýandyr, hemme zat iýendir doňuzdan başga. Ine, şuň ýaly wideo oglanlar. Iň esasy janyňyz sag bolsun, maşyn zat owadan bolar.